Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin alyp barýan ýyly ýurt bähwitli işlerinden, ata watanymyzyň gullap etmek baradaky tagallalaryndan egsilmez alham we güýj alýan ýurdumyz himiýa senagadyna hem uly ösüşleriň şaýady bolýar. Milli liderimiziň ýurdumyzda dünýä badarlaryna uly istek bildirilýän himiýa önümleriniň dörli görnüşlerini çykarmagy niýetlenen, täze tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan, häzirki zaman önümçilik destgalaryny döretmek boýunça beren görkezmeleri esasyny Türkmen Berk Metal Hususy Kärhanasy ýyllyk önümçilik kuwaty 50.000 tonna bolan kirýüji serişdelerini öndürýän destgan önümçiligine badalgy berýär. Bu önümçilik destgasynyň guruluşy we gurnama işlerini Şerinay Hususy Kärhanasy amala aşyrdy. Destgada Ýewropaň iň öňdebarjy telsimatlary ornaşdyrylyp, öňürlen önümler her taýdan dünýäň iň ýokary görkezjilerine eýe bolan kirýüji serişdelerini öndürmek üçin niýetlenen. Önümçilik üçin zerur bolan sowuk görnüşdäki çyýmalar, ýagny suw, silikat, kaustiki sowukluk sorjylar arkaly ýöreýte silaslara ýygnalýar. Sulfat, karbonat sodasy gaty çyýmalar üçin niýetlenen silaslara ýygnalýar. Silaslara ýygnanan ähli çyýmalar suwuk we gaty jisimler üçin niýetlenen sorjylar arkaly garma üçin niýetlenen tankera geçirilýär we ol ýerde hamir ýagdaýyna getirilýär. Taýarlanan hamir görnüşli garynny geçirjiler arkaly gemogenizirleme çelegine berilýär. Gemogenizirleme çelegine bir salym garaşdyrylandan soňra filtr we degirmen sorjylardan geçirilip, ýokary basyşly sorjy bilen önümçilik diňine urukdyrylýar. Önümçilik diňine Amerikada öndürilen ýokary tehnologiýa önümi nozilatly ýöreýte enjam arkaly pörkülen hamir görnüşli madda guradylyp, todan görnüşli soda alınýar. Todan görnüşli soda howa galdyrjy ventilator arkaly sorulyp alınýar we awtomatik enjamlar üçin kirýüji serişde silasyna ýa-da 50 ýuma üçin niýetlenen kirýüji serişdeleriniň silasyna bölünip aýrylýar. 50 ýuma üçin niýetlenen kirýüji soda konveýer arkaly düzümini hoşboý isler arkaly baýlaşdyrmak üçin ýöreýte tankera ýygnalýar we ol ýerden hem gaplama enjamlaryna gönükdirilýär. Awtomatik enjamlar üçin kirýüji serişdesiniň düzümi bolsa, konveýerlerde sodium sodasy, agyr karbonat, perkarbonat, köpürjik aýyrjy, renkli sabun we enzimler bilen baýlaşdyrylýar we garjy enjama urukdyrylýar. Garjy enjamda hem düzümine hoşboý is we beýleki serişdeler garylyp ulança taýýar ýagdaýa getirilenden soňra gaplama enjamyna urukdyrylýar. Önümçilik destgasynyň suw we ýyladyş ulgamyna ulanylan suw serişdeleri we tebigat ýöreýte filtrler arkaly araslananyp, gaýtadan önümçilik prosesine ulanylýar. Netijede tebigat serişdeleriniň rejeli ulanmagyny gadammak bilen ekologiýa hiç ziýan ýetirmeýär. Bu destga häzirki ýagdaýda önümçilik kuwaty taýdan tebitiň iň uly kirýüji serişdeleriniň önümçilik destgasydyr. Destgada öndürilen önümler ýurdumyzyň alyjylaryna hödürlenir we daşary ýurtlary eksport ediler. Destgada 150 adam dörli hünärlerde dähmet çeker. Türkmen Berk Metal Hususy Kärhanasy bu gurulup ulanmaga berilen destgany dogry kuwatyna işletmek hemde yerli telekeçileriň arasynda biznes bagyny we hyzmatdaşlygy hasam giňertmäge goşan goşmak maksatly yerli telekeçileriň sargydy esasyna hem kirýüji serişdelerini öndürmege meýilleşdirilýär. Ýagny öz harit nişanyny we harityň gabyny taýýar eden telekeçiler isleg bildirýän hilini we görnüşini kirýüji serişdeleri we önümçilik destgasyny öndürmegi buýurup bilerler. Destgada yarım kilogramdan 1,5 tonna çenni önümçilik gaplaryna gaplama mümkinçilik bar. Önümçilik destgasy dolu kompýuter enjamlary arkaly dolandyrylýar. Öndürilen önümleriň we ulanjak çyýmalaryň hilini barlamak maksatly önümçilik destgasynyň çägini Merkede laboratoriýa gurnalan. Türkmen Berk Metal Hususy Kärhanasynyň işgärleri, hormatly prezidentimiziň iler tutýan döwlet siýasatlaryndan himiýa serişdelerini gaýtadan işlemek, importy adalyp eksporty köpeltmek, önümçiligi innovasiýa ornaşdyryp ösdürmek siýasatlaryny gollamak maksatly şeýle destgan düýbüniň tutulmagyna diýsen buýsanýarlar. Hormatly prezidentimiziň türkmen telekeçilerine bildiren anamy we beren gollaw üçin tüýsürekden sag bolsun aýdýas.